Aliden bir wagtda sorapdyrlar-da, Sif lene dünýä, dünýäni bize bir towsif et diýipdirler, bize bir aýtdan ber. Hezreti Ali aýdypdyr, Kale utilu em uqsir, Tulany edip düşündireýinmi ýa gysgaça edip aýdaýynmy diýipdir Hezreti Ali. Ol aýdypdyrlar, Kalu bel aqsir, gysgaça etdän aýda bize dünýäni. Hezreti Ali aýdypdyr, Halaluha hisap we we haramuha en-nar. Halalyna hesap bar, haramyna-da ot bar-da diýipdir. Dünýe şi diýipdir. He gysgajyka, halalyna hesap bar. Halaljak ýygnasaň şoňa hesap bar-ha. O haram bolsa hesaba-da salynmaýar ot jaýy diýipdir.